Bismillahirrahmanirrahim. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه سبب نزول حکم حجاب. چرا و به چه علت حکم حجاب نازل شد؟ آیا ازواج مطهرات و زنان صحابه بدون روسری بودند؟ آیا لباس تنگ می‌پوشیدند؟ آیا لباس نازک می‌پوشیدند؟ سوالهای کلیدی که حقیقت حکم جلباب را برای ما روشن می‌کند. سخنران استاد بزرگوار حافظ امان الله خوند یلمه. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Musulman doganlarym, bir bölek gürrüňde sebebi nuzul hijab. Awal şuň üstünde gürrüň edilip gelýär ki, awrat iman getirenden soňra her bir erkek musulmany örtmekligi farz we namazda hasdan farz. We hijabyň gürrüňi mahsus zenanalaň gürrüňi. Otam şi hakykat biziň ýüreklerimize jaýlaşmadan çürim, muny başga bir jähetden-de men bäs etmekligi özüm mynasyp bildim. O-da şiki musulman dogan, eger şi sebebi nuzuly hijaba, ki Pygamber Huda aleýhisselam Medinä baryp üç ýyl ile bäşinji ýyldan soňram şi hijap nazyl bolupdyr. Eger şuň sebebi nuzulyna Allah tebarek we taala şu hukmy näme diýip nazyl edenligini hakynda biz oýlansak, şu gürrüň hakykaty bize belli boljak ki, awrat bile hijabyň gürrüňi fark etýär. Metal bilen ki şu gysmatda size inşallah men şuny aýtjak, Jildi ýazai Mariful Kuran, sefeýi sed penjaheştinde Şuny Mufti Azam Pakistan Mufti Şefi rahmetullahi aleyhim ve alahim ýazan tefsirinden şi we Ahkamul Kuran jildi se sefeýi çarsyz çar Mufti Şefi rahmetullahi aleyh mahsus Kuranyň hökümleriniň hakynda fykhy kitap suratynda ýazan malahim öz tahkyky musulman dogan Hanefi mezhebiň kitaplaryndan. Otam şu metlebler ştada inşallah siz kamyl suratynda tapyp başararsyňyz. Hem şaniki Mufti Şefi rahmetullahi aleyh ştada sefeýi çarsyz çar jildi sesinde aýtýar. El-Mukaddeme fi beýanil farky beýne sitril awra wel hijab. Hijab bilen awratyň arasynda näme fark bar, şoňsuna barada hem gürrüň edipdir, şuny açyklapdyr. Fe innema fe inne ektere ma neşe'et fihi mineş-şubuhat we't-tehliti we't-telbis innema waka'a li'ademil farky li'ademil farky beýnehuma. Ikisiniň arasynda Fark belli boldulmansoň, edilmänsoň şu muşkil piş geregildiýä. Maannahuma emrani muhtelifan. Muň halyňka şuňa muhşahhas gürrüň ki awrat gürrüň juda gane, hijap gürrüň juda gane diýip. Sebebi nuzul aýaň hakynda aýy penjase sure Ehzapda Allah Teala ştada hokm edipdir. Ýa eýýuhellezine amenu la tedhulu buýuten nebiyyi illa en yu'zene lekum ila ta'amin gaýra nazirine inahu welakin iza du'itum fedhulu fe iza ta'imtum fenteşiru ve la muste'nisine li hadis inne zalikum kâne yu'zin nebiyye feyestahyi minkum vallahu la yestahyi minel hak Ve izâ seeltumûhunne metâ'an fes'elûhunne min verâi hicâb. Zâlikum etharu likulûbikum ve kulûbihin. Ve mâ kâne lekum en tu'zû Resûlallâh ve lâ en tenkihû ezvâcehu min ba'dihi ebedâ. İnne zâlikum kâne indallâhi azîmâ. Aýy penjase Sure-i Ehzab Şu aýat inipdir, muňa diýerler aýe, aýe hijap diýerler musulman dogan. Emma göreýli, şu aýany Allatagala näme diýip indiripdir? Gabat däň şu sada dykgat ediň, şu aýa aýe hijap diýilýär. Muşahhas bir zat ki, azwajy mutahharat, Pygamber Hudaýsynyň zenanalary şo wagt çargasyz dälmişikler. Ýa dar köýnek geýip bilen dälmişikler. Ýa saňa diýsem saçlaryny zadyň kökezip barahym o suratynda gezmeklik dälmişik. Sebebi nuzuly Rabbym Allah tebareke we taala Musulman doganlarym şuny näme diýip şu aýaty nazyl etdir? Näme hokum şi näme etdirjek bolýar Allah taşlady. Faruk Azam razyýallahu anhu şonda sebebi nuzuluna gelýär ki men Resulullah aýtdym diýýär ýa Resulallah inne nisâke yedhulu aleyhin yedhulu aleyhinne el birre vel fajir ýa Resulallah sen şi zenanlaryň ýanyna her bir gawy teleke girip dur çykyp dur öýe adama öýe girip durlar çykyp durlar gawy adam da bar teleke adam da bar Ýüreklerden Allaň habary bar. Ýa Resulallah, eger şulara dessur berseň, keşde hejap etsele. Hejap etsele beter gawy boljak diýip-de, Hezreti Omar razyýallahu anhu ştada diýýär. näme etdi diýe, şu pişnihady berdi. O bir kitapçajyk bar, kiçijik kitapçadyr, Muwafakady Farugy Azam razyýallahu anhu. Hezreti Omar razyýallahu anh şu räýine görä 21 zatça muratda Allah tebarek we taala şoň aýdanyna muwafyk aýaty Kuran nazyl edipdir, feýsel edipdir. Bu-da şoň biri, şondan soňram näme şu aýy Kuran nazyl boldy diýe. Bäs nämäň üstüne musulman dogan? Heleý erkek gatyşyp oturyşyp girip çykmaklygyň üstüne şuň hakynda Allah Teala Kuranda näme edipdir? Aýat nazyl edipdir. Näme? Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar iza sa'altumuhunna mata'a her wagt keşi pygamberiň heleýlerinden bir zat sorajak bolsaňyz işiňiz düşse zadyňyz düşse pes siz näme ediň? Fes'eluhunna min wara'i hijab Perdäň yzyndan soraň diýýär. Pes wagty ki zenana erkek ehýanan bir işi düşüpde barahym şola bir-birinden bir zat soramaly bolýar. Şonda näparym berhord etmeli? Heleý bilen erkekligiň arasynda näme bolmaly musulman dogan? Ştada şuň hakynda barahym perde bolmaklyk gerek. Ondan sonra-da aýe siýe ki sureýe Ahzabyň özüni inşallah siz açyp görseňiz 22-lenji paraň baş şagazynda Inälekem, Allah Tagala şo zenanyla erkekler bilen kepleşmeli bolanda bena ber zeruret, poşte perde näme suratda keplemekligi munda aýdypdyr musulman dogan. Ýani wede hijap meselesi şu gadar muhim mesele, şu gadar muhim mesele, şu gadar muhim mesele şu Kuranyň terjimesinde geregli. Şuň muhimligini şundan düşünseň bolýar musulman dogan. Ýa nisa'an nebi eý pygamberiň heleýleri Lestunne ka'ahadin minen nisa siz başga heleýli ýalak dä. In ittakaýtunne eger Allahdan gorkýan bolsaňyz, perhizkar bolsaňyz, fela tahda'ne bil kawl erkekler bilen kepleşeňizde mulaýym kepleşmäň diýip. Mulaýym kepleşme diýen näme özi? Zenanaň sözünde bir mulaýymlyk bar. Bir ýumşaklyk bar, bir owadanlyk bar. Siz şol adamlar bilen kepleşmeli bolsaňyz bena bir zeruret poçta perde, ýa poçta telefon, ýa poçta iPhone, şunda siz mulaýym kepleşmäň. Nä suratda kepleşmeli? Azwaja mutahharat şeýdip elini agzynyň öňünde goýup geliber. Näme işiň bar? Şu form kepleşerlemişdikde. Bir zat aýtmaly bolsa, şu suratda kepleşerlemişdikde. Ýa sesini ýogyrak edip kepleşerlemişdik musulman dogan. Pes şu kimiň tälimi? Şu dogruja musulman doganym. Şy Kuranyň tälimi. Onsoň şu taýdan jamaada gynansak-da, nagadar şu günki gün toýlar tutulýar, heleý erkek juda dä, arada perde ýok, zat ýok, musulman dogan, syrahatan, gat'an şu aýat sure Ahzaba muhalyf. Allaha ters bolup gezip ýa gynansak-da. Ol myhmanylar eke hususy suratynda, umumy suratynda gelip-de barahym bir girilip du, çykylyp du. Syrahatan Kurana musulman doganlam ters. Ýa olar iki öz bajasy bilen heleý bilen, ýa gelejesi bilen, ýa şoňa meňzeş bajasy bilen syrahatan bedune perde girip durlar, çykyp durlar, akgajanla wakgajan, rahat bir-birine kepleşýärler, telefonda rahat bir-birine kepleşýärler. Musulman doganlam, dogruja Allah tebarek we taalaň aýtýany siz bar ahym. Dogruja sede heştat dereje ters barýaň musulman dogan. Bilmän edipdir şulardan toba etmeklik gerek. Ýa görseň ine kim Kuran öwretip gezip ýa gözüňe dönen ahun, molla. Şu arada perde ýok ýaş gyz oglanlar bilen marahym şu suratynda syrahdan Kuran ders berýär. Kuran şol öwrenýän zenanalary we şol öwretýän erkek ahun molla her kim bolsun Kuranyň lanaty Set derse şolaň başyna injek. Şony pygamberimiz aýdypdyr, Kem min talil Kuran ýel'anhu. Çe besýar Kuran okaýanlary bar, Kuran şolara lanat etýär diýýär. Näme diýip? Çünki Allahyň aýdanyna ters barýarlar. Şerigatyň aýtýanyna syrahatan muhalyfat edip durlar Allah Resulyň aýdany bilen. Ýa ulamalar diýki, ulamalar bar, görseň öz adyna pir dakypdyr. Ýa şoňa meňzeş bedune perde her eliň öňünde gürrüň berýär. Başyny sowaklan kişi bolýar. Sen meger kim ahym meni sen? Meni sen kim musulman dogan? Sen syrahatan Kurana ters bolup dursuň sada. O-da Allah Tagalaň öýüne girip bir topar helerini metjitde üýşdürip sen o tada başyňa sowaklan kişi bolýarsyň. Allanyň hukmy başyňa sowaklamak däl. Allanyň hukmy arada musulman doganym perde bolmaly. Ýogsam ol gürrüň bermeklik rahmat perişdeler bolsun, dursun Hudaý saklasyn, azap perişdeler başa gelmese Hudaýa gaty şükür etmeli. Ýa zenanlar iki mezreelerde zatlarda işleýärler erkekler bilen bile, ýa kenara hyýabanda görseň otyrlar, ýakasy açyk, baldyr görnüp dur, arada perde ýok, rahatjak otyrlar, ýa şoňa meňzeş şoň hemmejekler musulman doganym syrahatan Allah tebarek we taalanyň şu Kuranda aýdan kefine ters. Onsoň şo taýdan bar ahim şulardan. Toba etmeklik gerek. Bilýäňmi, şularyň hemmesini şu günki musulman türkmen hemme şu günäleri näme bilen etýär? Birçe däne şuar bilen. O-da näme? Ýüregiň arassa bolsun. Ýüregiň arassa bolsun. Allah tebarek we taala ol zaty ki ýürekleri ýaradypdyr, şu aýatyň yzynda şu meselä musulman dogan açyklap aýdypdyr. Näme diýipdir Allah taala? Wa iza sa'altumuhunna mata'a Her wagty ki pygamberiň zenanalaryndan bir zat sorasaňyz, Fes'eluhunne min wara'i hijab, Perdäň yzyndan soraň. O näme diýip? Ýürek ýaradan Allah näme diýýär? Zälikum siziň şeýtmekligiňiz, erkek bilen heleýleň arasynda perde bolup, olar o tada, bular bu tada, heleýler kepleşende şu bir mylaýym kepleşmesizligi. Zälikum atharu li kulubikum, şu siziň erkekleň zenanlarynda, erkekleň ýüreklerinde şu beter gowrak, We kulubihinne, zenanalaryň-da ýüreklerinde şu gowrak diýýär Allah Taala. Ýürek ýaradan Allah näme diýýär? Allah şeý diýýär ki, siziň ýüregiňizde şu gawy, emma ady musulman, o näme diýýär? Meň ýüregim arassa diýýär. Ýürek ýaradan başga bir zat diýip dur, ýüregiň eýesi näme diýip dur? Bu-da başga bir zat diýip dur musulman dogan. Sen hesap etsada, nagadar barahym, Kurana ters gitmeklik bar. Onam şo taýdan inşallah taala şu meseleň hakynda Kurana amal edeýliň. Şerigata amal edeýliň. Bilmäli edipdir sadaja. Her bir muhabbet ikiden piseremiň bilen barmyşdyk, piser halaň bilen barmyşdyk, doktor halaň bilen barmyşdyk, doktor emmäň bilen barmyşdyk. Hemmesini aga habar iberiň şeýle şeýle. Biz mundan ol bilmeýärmişdik. Bizden gyn görmäň. Biz şu günki günden beýläk näme etjek? Biz musulman dogan Kurana amal etjek. We ol bir kefike men başda-da aýtdym-a. Şy biduni perde heleý erkekleň bir bilen ertibat bolupda şy suratynda bara hem gatnaşmaklyk nagadar hyýalate fasydy jamaada ýaýradyp nagadar wesweseleri erk adamlaň wujudynda ýaýradyp nagadar ha hanymadalaň bir birinden judaýsyna sebäp bolýa. Şo o näme diýip wagty kesen görýärsiň öz zenanasyny görýä daşaryta çykýarsyň her bir ýylmanyp beren zatlar bar Göze görüp duran zatlar bar, gelýär bary hem suratynda, ola-da özüni jama ärz etýärler. Şonuň görünmekligi başdaky hanybadadan, adamsynyň öz zenanasyndan soýmaklygyna sebäp musulman dogan şu. Jamaada zenanalaryň şu suratynda aşkar gezmekligi, mustagym suratynda berhurd etmekligi başdaky hanybadadan külden çaşmaklygyna sebäp. Çaşmasa-da, ýaňy başda-da bir gürrüň aýtdym-a, hyýalyna gelip bara hem şol adamy harama mubtala bolmakdan sebäp musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah taala şuň hakynda himmet edeýliň, özümizi Kurana, sünnete, şeriýete mutabyk edeýliň. İnşallah şunuň bereketine dünýä ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.